görkezjek. Bu programmamyzyň ady Universal Copy. Dostlar programmamyz Play Marketde bar. Play Markete girip Universal Copy diýsek çykýar. Indi görşüňiz ýaly çykdy. Gireliň programmamyza. Dostlar men şu ýerde Universal Copy diýen şu ýerde zat bar. Şony podключить etýär. Borly. Nito ýerimize dostlar düýn size SSR-iň koduny görkezdim. Men şu ýerde mundan aşak gitýän düwmejik bar, şoňa basýar. Soň şu kody görkezýär. Kodam kopirowat edip bolanok. Ondan men şu ýerde universal copy diýip Daçka, soň ýüzüne basýas. Soň basamyzdan ýüzü şunýa gök bor. SSR OPM-iň kodunyň üstüne basalyň. Ony şu ýerde bir galamjyk bar. Oňa basamyzdan şuny şeý diýip Şuan list list durny şu ýerde. Şoňa basýas. Bärde dostlar Ne seçerse basýas. Kopirowat etdi. Goýup görkezeýin men. Dostlar kopirowat edip aldy. Dostlar kanala like basyp podpisatsa etmeni ýatdan çykarmaň. Indiki wideoma çenli sag boluň.